Indiki misalymyza seredelim. Indiki misalymyzda bu gede goşmak var. Onda goşmak bolsa meniň aýyrmak şekli bilen köpeltgen. Onda ilki özüni ýazaly 5 goşmak 2 kök 5 köpeltmek 5 aýyrmak 2 kök 5 bilen köpeltgen. Hem aşagyny hem ýokarsyny. Ýokardaky sanym 3 kök 2 aýyrmak 2 köpeltmegim 5 aýyrmak 2 kök 5 deňdir. Indi aşağıdakyny formula göre gün çykarýan 1-nji kvadraty 25 aýyrmak 2-nji kvadraty 2-niň kvadraty 4 kök 5-iň kvadraty 5 4 5-iň 20. Ony ýokarky näde etýän ýokarda skopkalar men näde açýan 1-nji köpeltjini alyp 2-nji ýaýyň içindäki 1-nji sany we 2-nji sany köpeltýän. 1-nji sany köpeldimde kök ýok, diňe öňündäki sanlar köpelýär. Onda 15 kök 2 bolýar. Ondan soň 2-nji sany köpeldimde san bilen san, kök bilen kök köpeltmeli bolýan. Onda san bilen sany köpelsem 6. Öňündäki minus bolýar. 6 kök bilen kök köpeldimde kök 10. Indiki minus 2 var. Minus 2 bilen 5 köpelsem minus 10. Minus 2 bilen minus 2 kök 5 köpelsem minus minus plus bolýar. Plus 2 bilen 2 4 4 kök 5. Indi seretken hiç hilek meňzeş ýagdaýym ýok. Onda hemmede bolşuýarlak ýazýan. Diňe aşakda 20'den 25'ten 20'ni aýramda 5 bolýan üçin aşağı ütgeýe galanlar ýokardakylary bolşuýar ýazýan. 15 kök 2 aýyrmak 6 kök 10 aýyrmak 10 goşmak 4 kök 5. Kökli sanlara değişli ýene bir düşündürme zadym. Rasyonal dereceler. Indi biz kökleri başgaça sanyň derece töküminde de ýatyp bilýäs. Haçanda kökümüz kvadrat kök bolanda onu x'in derejesinde 2'den 1 diýip ýazyp bilýäs. Umum alanymyzda nämeden gelip çykýar bu? Şu ýerdäki derejedäki drowyň maýdalyjysyna köküň derejesini, sanyjysyna da sanyň derejesini ýazýan. Berdäk formulada has açyk görkezlen x'imin m gatnaşan n derece diýip ýazyp bilen n köküň derejesi, m sanyň derejesi. Onda gelim şu ýerde bir näçe mysalyň üstü bilen berkideli. Meselem 3'ün derejesinde 2'den var. Men bunu eger kök şeklinde ýazjak bolsam, köküň derecesi 2, sanyň derecesi 1. Bu näme demek bolýar? Kvadrat kökde 3 demek bolýar. B misalyma seretýän. B misalymda birinji edip biljek zadym öňki derejeniň kanunlaryny ulansam, ýaý açyp derejeler köpeldip bilen. Onu dereceler köpelden ýagdaýymda A derejesinde 6'dan 1 bolýar. 3 bilen 2'ni köpeltýän 6 1 bilen 1. Ondan şu ýerdäki 6 diýen zadym köküň derecesi, ýani 6-njy dereceden kökde A derejesinde 1 demek bolýar. Indiki sanym berde ýem kök berilen biz bunu derece şeklinde ýazmaly. Onu 3'ün derejesinde köküň derecesi 5, sanyň derecesi 5. Bular bir-birilen gys kalsa jogap 3 bolýar. Indi şu ýerde biz öň kvadraty haçanda kvadrat köküň aşağında bir sanyň kvadraty bolanda näde köküniň daşyna çykýanyny şu ýerde has düşünükli bolan bolýar. Ýagny şu ýerden köküň aşağında kvadrat köküň aşağında men x kvadrat ýazan ýagdaýymda şunu näme diýip düşünip bilýärdim? X derejesinde köküň derejesini aşağı ýazamda, sanyň derejesini ýokary ýazamda bular gysgalýan üçin jogap x bolup çykýar. Yani kvadrat köküň aşağında x kvadrat diýenim, şoň üçin x deň bolýardy. Indi kimi derece şeklinde ýazjak bolsam, a'nyň derejesinde köküň derecesi 3, sanyň derecesi 2. Indi ýene bir bellak geçmeli zadymyz, haçanda bir san iki köküň aşağında ýerleşip, kökleriň derejeleri tapawutly bolan ýagdaýynda we men olar bir köküň aşağında ýazjak bolsam, onda köküň derejelerini köpeldip, bir köküň aşağında salyp bilen şu sany. Onu seredýäs, şu ýerde 2 kök var. Bu kvadrat kök, bu 4-nji dereceden kök. Onu bir
dereceni aşağına yazacak olsam, 1 derecede kökün aşağına yazacak olsam 2 köpürtmek 4 demeli bolan. Ola 8 bolan. X'in derecesinde de 8 var. Ine näme etken? X'in derecesinde 8 katnaşan 8 bolan üçin jogap X'in özü çykýan. X kalıp 1 bolan üçin. Indiki misalda kvadrat kök var. Hiç de yazılmayansa kvadrat kök deyipdik. 2 köpürtmek 3 6. dereceden kökün aşağında 5'in öz ýerilişi. Kvadrat kök üçin aýdyp geçen ýagdaýlarymyzyň hemmesi beýleki kökler üçin hem güýjüni saklaýar. Meselem diýeli kvadrat kökde kvadrat kökleriň dereceleri deň bolan ýagdaýynda men eger bir kvadrat köküň aşağynda 2 sany ýazyp bilýän bolsam, eger bu kub kök bolsa-da şol zat bolar. Meselem kub köküň aşağynda 5 köpürtmek kub köküň aşağynda 8 bolan ýagdaýynda men şolary bir san kub köküň aşağynda ýazyp hasaplap bilen. Yani başgaça aýdamyzda kvadrat kök üçin düşündüren hemme düzgünlerim beýleki derecede kökler üçin öz güýjüni saklaýar. Şonuň üçin täzeden gaýtalap durjakda. Indi köklere değişli en soňky düşündürmek isleýän zadym köklü deňlemeler. Köklü deňlemeler bolanda näp işleýär? Bir näçe mysal seredeli şu ýerden. Eger meniň şu ýerdäki kökümden çykan sanym 3 boljak bolsa, şunyň içine näme bolmaly? 3'ün kvadrady bolmaly. 3'ün kvadradyny men göne beýdip ýatdan hasaplaman. İki tarapyň kvadradyny almak arkaly hasaplap bilen. İki tarapyň kvadradyny alsam, kök bilen kvadrat bir-birini ýok etýär. Ýanky ýagdaý sebäpli. Onda näme galya berdi? X goşmak 1 galya. Deňdir 3'ün kvadradym 9. Onda x diýen zadym 9-dan 1 aýrylan ýagdaýymyzda 8. Indi misal B. Misal B şu bir ýagdaý ýerine ýetirýän iki tarapyň kvadradyny alan ýagdaýymda iki tarapyň kvadradyny alan berdäki kök bilen kvadrat gitdi. X kvadrat goşmak 12 galya deňdir. Ne kvadrat bolanda men nädip açýan skopkany eger garşýan bolsaňyz x goşmak 6 köpürtmek x goşmak 6 diýip ýazyp ýeke-ýekeden bir-birine içine köpürtip bilersiňiz ýa-da göne öz formulasyna görä birinjiniň kvadrady goşmak 2 köpürtmek birinji köpürtmek ikinji sanym goşmak ikinjiniň kvadrady şeklinde de açyp bilersiňiz. Onu x kvadratlary bir tarafa toplaýyn, bilinmeýän x'lary. Bu x kvadratdan bäri geçirsem öňe plus bolan üçin bäri tarafa geçende minus bolup geçýär. Bärde 2 köpürtmek 6 12. Häzirlikçe ýazaly 12 deňdir 12 x goşmak 6 6 36 bolýar. X kvadratdan x kvadrat ayırsak 0. Onu şu ýerdäki 36 men bäri geçiren ýagdaýymda minus 12 minus 36 deňdir 12 x bolýar. Minus 12 minus 36 iki sanat minus meňdeş alamat. Onu näme etmeli bolýan? Goşup alamatlaryny goýmaly bolýan. Minus 48 deňdir 12 x. Indi bärde köpürtmek var. X tapjak bolsam 48 12'e bölmeli bolýan. 48 12'e bölsem minusy plusy bölen ýagdaýymda tapawut alamat minus bölen ýagdaýymda jogap 4 çykýar. Indiki misalma seretdiýän, misal C seredenimde bu gedek derejem kub. Onu şu ýerde kub kökü ýok etjek bolsa, men iki tarapyň kubuny almaly bolýan. Bir köküň kubu, bir sanyň kubu. Onu bu köküň kubu bilen kök gitýän bolsa 3x goşmak 2 galya deňdir 5'in kubu 5 5 25 köpürtmek 5 125 bolýar. Onu 3x diýen zadym 2'ni bäri geçirip aýran ýagdaýymyzda 123 galya. Onu x deňdir 123'ü 3'e bölen ýagdaýymyzda deňdir 41 çykýar. Indi iň soňky misalymız. Iň soňky misalda gönüşeýle kvadrat alsaňyz gaty çalışyrymly bolup gitýär. Şoň üçin men ilki şu bölegi deňdiriň o tarapyna geçirmekçi. Geçiren ýagdaýymda 4x goşmak 1 deňdir 0 bolan üçin göne goşmak 0 hiç zady täsir etmeýän üçin misalyň özü geçýär. Indi iki tarapyň kvadratyny alyp bilen. İki tarapyň kvadratyny alan ýagdaýymda kökler gitdi. 4x goşmak 1 diýänim.
5x ayırmak 1'e deň bolup durýar. Onu x'ler bir tarapy, sanlar bir tarapy diýsek, şu biri bäri galan ýagdaýymda goşmak bolup geçýär deňdir. 5x, 4x pozitiv bolan üçin bäri otrisativ bolup geçýär. 5x'ten 4x ayırsam x galy, 1 goşmak 1, 2. Demek x diýenim 2'e deň. Köklü sanlara değişli düşündürjek temalarym häzirlikçe şulardan ibaret. Indiki sapağımızda deňlemelere başlarız. Görüşýänçe.